Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuhu. Dertlerini ve kıyınçılıklarını hiç yeri gaydip bilmedik ayarlı oğullarımızdan edilen hayışnam. Kardiyologiya, enemehri, nevrologiya, stomatologiya ve onkologiya. Şulun hemmesinin yolu açtı, sonu ağacanın. Gelin şu barada gurrun edelim. Bu eser dövründe Ilimlar Akademiyasının prezidenti olan Profesör Babayev Ağacan gelliği için gıydıdır. Niyazi filenin bu adamın biraz probleması olan Nuri Kakabayeviç. Şu vakti Sağlık Uğraş Ministerliğine kuruluşuğa cevap veren adam. Ön kardiyologiya sentrinin başlığı olup işlep. Son Urvangulu onu Sağlık Ministri etdi. Ve ondan son olsa kabin edip belli yaptı. Urvangulu bunu işten ayırıp sonanı şol erik başlık edip belledi. Eyyam 10 yıldan gowrak yokorda ağdak geçen hastahanalaryň başlığıdır. Muňa ne prokuratura, ne hukuk gullugy ya beýleki hukuk goraýjy organlaryň jynkynan çykaryp bilen oklar. Hatta bu daýda ministrem filan ok. Tersine hyrny ýitiren ministr Murad Akmaradowiçem daýdanyň öňüne ikeplenip bükülýärdi. Ene mähir merkezinde sonanyň öz goýan adamsy bolup oňa Anna Ataýevna diýerler. Ilki bilen her bir dogrujak bolan enäniň aýagy bu hassahana düşüp bilmeýär. Ýagny kabul etmeyen adam sayılýarlar. Eğer baktı çöp düşen enelerin hem özleri doğurup bilecek hali bolsa da onu Allah bıçağın aşağına yatırıp 6 manat bilen 10 manat aralığına pulunu sorup entek dünya inmedik çağdan peýdalanýarlar. Baryan enelerin %80%'ını şeyde valla galan 20% enelerin özleri meyletin bıçağın aşağına hüveslen yatýarlar. Olaryň köpsem yegenlerin ayallary bolup gözleri özü ayallardan yana bol elinliğe düşüp yegenlerin ayallary öz äärlerini saklajak bolup, öz hillerini ve figuralaryny bozmajak bolup, şeyde bıçağın astyna gerýärler. Onu düşünmeýän akmak yegenler ayarlaryny arylýarlar. Mundan daşary hem insapsyz doktorlar gelýän enelerden pul işlejek bolup, göwreňdäki suw bulanyk gara hap ekenligi aktagamyň bir gutsy 1500-2000 manat aralykda bolan gymmat dermanyň üçtüni enelere sokýarlar. Emma ol aktagamy enelere urman, satyrly edilen dermanlary ikinji tapkyr satlyga çykarýarlar. Gaýrat edip aýdyn adamlar. Belki men bilmeýändir. Bular ýaly biznes ýeriň ýüzüne nirde wakar. Satylan maly ogurlap ikinji edem ýene-de satmany. Aşağıda kommentaryda jogamy da garaşýan. Gelin dolanyp gelelim. Şol eneleriň gassabı bolup işe girmek üçin sonra Ağajanowna $10.000 para bermeli. We de ene mähri gassapxanasynyň sanitarka wezipesine işe girjek bolsaň 20 manat para bermeli. Başga gassapxanalara sanitarka boljak bolsaň 14 bilen 16 manat aralygyna para berilýär. Ene mährinde işlemek üçin berilen paralary buçluk esasyna ýyzyna çalt ödäp bolýar. Sanitarkaň aýlygy 1500-1600 manat 20 mandan para berip girse näçe ay muğdy işlemeli bolýar. Birden 3 aýdan bahana bolup işden aýrylsa onu näme etmeli? Şeýdip gaty kendi hawalar bolan. Girip 3-4 aýdan zalot bilen kowulup men beren pulum alam ok diýip işe salanyň üstüne baryp o da men salamdan soň iştaat bilen ok diýip oýnak gelip dawalar ken bolan. Inni doğurmana gelenine jellatlara pul vermese onuňa seredilmän galyp gan ýitirip öläýse onda hiç bir organ işgärler barlygy barmana hyrlary çatanyk. Sebäbi olaň hemmesi sonadan gorkýarlar. Jeýlany bolsa galp maglumatdan jellatlaryň soğuk salağa garamaklygy bolsa yapıp koyberýärler. Ýokarda sananak geçen hastahanalaryň durumdurjylary sona öz gedegine dowlatyny zyňyp otyrlar. Emma sona da öz gedegine hastahanalardaky hemme edenetliklerin üstüne örtüp otýar. Serda hak isleýänmi? Erde gaýradyň bolsa onda sonadan başla barlama. Gözüňden görersiň. Sona Ağajanowna çüýrükler maşgalasyň hemmesini medisina hyzmatyny berip, Ferdanyň hem öz aýaly ene mähride doğuran üçin onuň gapysynyň hiç kim barıp bilen ok. Bu medisina bilimsizligiň başy Lukmançylyk Üniversitetinden başlanýar. 6 ýyl okaýan medisina talipleri 5,5 ýyldan soň kär bölünmeli wagty gelende ilmi bilimi bar bolan talibiň pulu bolmasa onu ol ýöneke maşgal olupman bolup galýar. Emma ilmi bolman, nolem onuň ýanyna agyr gelip agasy organny işleýän bolsa ýa-da juwsy galyň ýerse onda prorektorlara geldi Murat Paltaýewiçem halsahat $5.000 $10.000 berse onda nollan hem ýeňil elen doktorlaryň internaturasyny şol hassahanalara bölüp berýärler. Kontrol diýilen zat düýbünden ýok. Megerem kontrol diýilen sözüň manysyny unutmuş bolsalar gerek. Şu aýdylan sözlerden netije alınsa 1500 manat haýsy bir zady ýetsin. Iýmek içmegemi ýa geyim geçmemi ýa-da çağalaryň okuw hesaplaryna başga durmuş problemler barada gepem giden ok. 1500 manadyň bir bazara baranda 2 paketiň ýa dolar ýanlar ýa-da ýok. Galan 25 günni çağalara boş paketi görkezämeseň başga da galan ok. Erde haram pully ýerde otursaň ondan megerem halkyň göz ýaşynyň çekip alan pulu bilen ýetinip bilersiň. Emma köp halkymyz o haram pulu razy bolanok. Asmal bunu wagty dolu garnymyzy gowda ýürýär-de. Assalamu aleykum.